Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň 29-njy ýylynaky mejlisi ýurtda azyk howpsuzlygynyň üpçün edilenine barada aýdylýanlary ýene bir gezek nygtamagy gönükdirildi. Öňünden taýýarlanan we ýurdun sebitlerinden getirilen çagalar öňkü ýyllarda bolşýaly prezidente bugdaý planynyň doldurulanyny başladylar we alkyş aýtdylar. Bergili bolsa öz gezegine döwletiň daýhanlar üçin zerur bolan şertleriň ählisini döreden barada 10 ýyldan gowrak bar aýdýan sözlerini aýtalady we sebitlerden saparyna döreden bugdaý goşgusyny okap berdi. Tadahanyň maglumatyna görä ýurtda bu ýyl 1.400.000 tonna bugdaý öndürildi. Emma yerli hünärmenler garly paýta planlaryny dolmakda Sowet ýyllaryna adat bolan artdyryp ýazmalaryň çinli hem uly rol oýnaýanlygyny, hakykatda diýilýän hasylyň kagyz ýüzüne alınýanlygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň kronikasy neşriniň maglumatyna görä 2018-nji we 2019-njy ýyllarda alynan hasyl nazarda tutulandan degişlilikde 2 we 3 esse az ýygnaly. Adatlygyň yerlerdäki habarçylary lewapda aharly bir näçe etrapda bolup bu ýylky bugdaý hasyly barada bugdaý eken kärinneçileriň özleri bilen söhbetde sorlar. Howpsuzlyk aradalar sebäpli atlarynyň aýdylmalygyny soran daýhanlaryň tasdiklamagyna görä Farapda aharyň esasy bugdaý ýetişdirýän etraplaryny bugdaý eken daýhanlaryň köpüsi Bergili çykdy. Bu ýylky hasyly kombaynlar hem 20-30% ziýan ýetirdi. Däneleri dolalman samana garyp çykart diýip Faraply daýhan hasyl ýygnaýjylaryň köne bolmagyndan zeýrenli. 10 hektar ýere bugdaý ekipdim. Birinji rokdan soň kombayny täzeden meýdana salamda ýene 600 kilogramy golay bugdaý aldım diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk bilen biri-birinden habarsyz ýagdaýda aýratynlykda gurlaşan daýhanlaryň ählisi şol bir sözler aýdýarlar. Döwlet plany ýene kagyzda doldy. Sanlyca günden häkimleri weripesinden oşadyp başlarlar. Su, mineral dökün wagtyny berilmeýär. Aýdylýan zatlar dine hasabat bermek üçin adamlaryň metduwatda berilýän maglumatlary iratyň çynlakay garamaýanlyklaryny hem sözlerine goşdylar. Bugdaý plany ýerine ýetirilen bolsa dükanlarda un, çörek bolmaly. Alynan bugdaý hasyly nirede diýip gäwürsli 50 ýaşly daýhan soragy bilen jogap berdi. Soňky ýylda bazarlarda un umumyň satylmaýar diýen ýaly. Kartoşka esasynda berilýän uny bolsa Farapda martdan bäri alyp bolanok. Çöregi herele bir çörekden berýärler. Onuň üçin hem uly nowata durmaly adatlygyň lewaply söhbetdeşi 40 ýaşlaryna qiraýat hem öz tejribesini paýlaşdy. Türkmen migrantlarynyň Türkmenistandaky garyndaşlary yerli polisiýa bölümlerine çagyrılıp, olardan daşary ýurtlardaky howsarlaryny oppozisiýa hereketlerine gatnaşmadlyga çagyrmak talap edilýär. Türkmen häkimetleriniň bu çäresi daşary ýurtlardaky türkmenstanlaryň Türkmen hökümetiniň siýasatyna öz närazylygyny bildirmegini güýçlendiren mahalyna gawat geldi. Mari etrap täze owa çykalo geňeşliginde kimin howsary daşary ýurtda işleýän ýa-da okuyan bolsa, şol adamlaryň hojalygyna arçynlygyň işgärleri aýlandy. Olar bu adamlara ähli maşgalasy we olaryň pasportlaryny hemde çagalarynyň şahadatnamalaryny alyp, etrap polisiýasynyň pasport stol bölümine barmagy tapşyrdylar diýip gizlilik şertinde söhbetdeş olan Bayramally habarçymyz 1-nji iýulda gürrüň berdi. Onuň sözüne görä Marynyň resmileri doğan garyndaşlary daşary ýurtlarda işleýän ýa-da okuyan adamlary hasaba alyp, olar bilen wagt işlerini hem geçirdiler. Wagt işlerini geçiren şol adamlar özlerini häkimligiň işgärleri diýip tanıştyrdylar. Ýöne hakykatda olar Mary welaýat milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleri diýip wagt işlerine çagyrılan etrap polisiýasynyň bir işgäri gizlilik şertinde habarçymyza gürrüň berdi. Habarçynyň aýtmagyna görä wagt işlerini geçiren bu resmiler ýylaty şu wagt daşary ýurtlar tarapyndan Türkmenistanyň syýasy işlerine böwet bolýan adamlaryň bardygyny aýdypdyrlar. Şeýle dolar ýaşaýjylardan daşary ýurtlardaky çagalaryna, jegilerine, doganlaryna, ejesine, kakasyna we ýakyn tanışlaryna şol adamlara goşulmadlyklaryny aýtmaklaryny talap edipdirler. Biz gowy durmuşda we asuda watanda ýaşaýarys diýip aýtdylar. Olar eger kimiň daşary ýurtdaky howsary Türkmenistany ýamanlap ýykmakçy bolýanlara goşulsa, onda olar watan
Türkmen dönegi biziň siýasatymyza garşy ýöreýär diýip türme tutsaglygyna basylar hem diýdiler. Şeýle dolar adamlardan bu edilen wagyz işlerine dogry we dogry düşünmeklerini talap etdiler diýip wagyz işlerine gatnaşan Mare etrawynyň bir ýaşaýjysy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Mare velayet we etrap häkimliklerinden şeýle-de Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Maradaky edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Marynyň häkimetleriniň geçirýän bu wagyz işleri Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky raýatlarynyň Türkmen hökümetiniň siýasatyna öz närazylygyny bildirmegini güýçlendiren mahalyna gawat geldi. Türkmen parlamenti 30-njy ýylyna prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň agtygy Kerimguly Berdimuhammedowy Türkmenistany edebiýat, medeniýet we sunugat işgärleriniň arasyna uglan edilen Türkmeniň altyn asyr adly bäsleşigiň ýeňejisi uglan etmek barada karar kabul etdi. Mejlisiň kararyna Kerimguly ýaş kompozitor, aýdymçy we sazany atlandyrylýar. Synçylar Türkmen Mejlisiniň kabul eden bu kararyny Türkmenistany prezidentiň şahsyýet kultuny we maşgala kultuny dabaralandyrmak ugrunda edilen nowatdaky synanyşyga atlandyrýarlar. Bu kararyň öňýany Türkmen döwlet telewizionyasy 28-nji ýylyna prezidenti käbir maşgala agzalary bilen bilelikde görkezdi. Watan Habarlar gepleşigine efire berilen reportajda prezidentiň 4 agtygy şol sany Kerimguly, prezidentiň ogly Serdar we onuň ýanyna bir gelin maşgala görkezildi. Döwlet telewizionyasy ilkinji gezek prezidentiň gyz agtyklarynyň atlaryny tutdy. Hem de olary Enejan, Aýgul we Ajerin atlandyrdy. Mundan öňe döwlet telewizionyasy prezidentiň kakasy Mejlis Berdimuhammedowy ejesi oglaba dejäni hem de atasy Berdimuhammed Anaýew öwgüli sözler bilen mahabatlandyryp Berdimuhammedowlaryň maşgala kultunyň dabaralandyrylmagyny synçylary görä ýygyderli goşunt goşup geldi. Türkmenistanyň Mejlis Berdimuhammedow adyny medal döredildi. Berdimuhammed Anaýewiň ady dürli ýerlere şol sany harby mektebede akyldy. Türkmenistanyň Mejlisi 30-njy ýylyna Kerimguly Berdimuhammedowy Türkmeniň altyn asyr adly bäsleşigiň ýeňejisi uglan etmek baradaky kararyny halk köpçüliginden gelýän köp sany isleg arzu hem de ýeňejileri seçip almak boýunça toporuň towak gonamasy bilen esaslandyrdy. Bu toporuň düzümi döwlet medeniýetine aýan edilmeýär. Mejlisiň karary bilen prezidentiň agtygyna prezidentiň altyn dynjyry hem de 3500 manat pul sylagy gowşuruldy. Ondan ozal 28-nji ýylyna Berdimuhammedow 80-den gowrak edebiýat, medeniýet we sunugat işgärini Türkmeniň altyn asyry bäsleşiginiň ýeňejisi diýip uglan etmek hem de olary jemi 574 000 manat möçberindäki pul serişdeleri bilen sylagylamak barada karar çykardy. Prezidentiň bu kararyna hamala bähwiýetleriň çaknyşygy nazarda tutulýan ýaly Kerimguly ýeňeji uglan edilmedi. Munyň ýa-ni parlament hamala bähwiýetleriň çaknyşygynyň öňüne geçip prezidentiň agtygyny sylaglady. Synçylar Türkmenistanyň döwlet ýolbaşçysyna bähwiýet we çaknyşyk alamatlarynyň onsuz hem göz görtüre görülýändigini aýdýarlar we muny başga da ýençeme mysal bilen bir hatarda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň ýokary döwlet wezipelerine ýygyderli çekilmegi bilen delillendirýärler. Galy bersede prezidentiň altyn dynjyry we müňlerçe manat pul sylagy bilen sylaglanan raýatlaryň hataryna Türkmenistanyň döwlet Habarlar agentliginiň baş habarçysy Svetlana Çirsowa, Türkmenistan altyn asyr elektron gazetiniň habarçysy Vladimir Zaremba ýaly köpçülikliň habar berişleri işleriniň işgärleri hem bar. Habarçylaryň hökümet ýolbaşçysynyň pul sylaglaryny kabul edip almagy Türkmenistanyň jurnalistiki etikanyň synçylary görä gözgüni ýagdaýyndan habar berýär. Prezident köpçülikliň habar berişleri işleriniň ýolbaşçylary bilen geçirýän duşuşuklaryny olardan ýurtda gadanlan gaýdylýan ösüşleri wagyz etmegi ýygyderli talap edýär. Türkmeniň altyn asyr adly bäsleşik Türkmenistany edebiýat, medeniýet we sunugat işgärleriniň arasyna her ýyl geçirilýär.